Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz kardeşler. Şu ýene bir temamyz bar. Bizim Türkmenistanymyzyň wawal temalar kän bolan agrymly temalaryň biri taryhymyzyň açyklanmazlygy da taryhymyzda näme bolup geçipdir. Iň ýörgünli sözleriň biri bardyr, illüstrasiýa diýip. Indi hemmämiziň bilşimiz ýaly 1991-de Türkmenistan Sowet Soýuzynyň garaşdyrlygyny aldy diýip bir bayramçylyk edilýär, bellenip geçirilýär Türkmenistan içinde. Aha. Bu illüstrasiýa bilen niri baglanyşykly diýjek bolsaňyz, internet ýurtdaşyna çykylan soň ýurtdaşynda internet bar da Türkmenistanyň şeýle. Birden biligi waýene bar. Öz ýurdumyzyň köpsem öz ýurdumyzyň tähkidine bir biligi gözläýär, gözlemde öz halkymyza, ýurdumyza bähbitli bolan biligini ilki bilen. Şo taýdan soň Germaniýada, şu wagtky Germaniýada illüstrasiýa geçiş usullary bar. Latviýa, Litwa, Estoniýadan geçen ýerler bar. Belki Ýewropa dahy ýurtlarda geçen görnüşler bar. Indi makala okuyan ol şu taýda ýazýan da näme diýip, sorag berýän. Illüstrasiýa näme üçin gerek? Ýani ýadan şol Ýewropa ýurtlarynda näme üçin geçirilipdir? Sowet Soýuzy dagan soň diýip. Ene Sowet Soýuzy bir imperiýanyň, ýani Rus imperiýasynyň bir nemesi. Dowamy ýa-da başga at bilen gelen bir görnüşi diýip atsaňam boljak. Ondan Türkmenistana, ene esasen birinjilikde Türkmenistana, soň Türkistan ýani Gazakystan, Ortaýa Sibirýa deýişli, onda Gazakystan, Täjikistan, Kyrgyzstan, Özbegistan bar. Şo taýlarda Uralyň içinde, öz ýurdunyň içinde nirek el ýeten bolsa, Rus soldatynyň ädegi ýeten bolsa şo taýda gyrgynçylyk edipdir. Ödem döwründe NKVD edipdir, soň KGB edipdir, ene şu wagt bizde mäheme bar, dowam edipdir. Indi gyrgynçylygy näme üçin edipdir? NKVD demäň siýasatda NKVD-de şo partiýanyň siýasaty, şo Rus imperiýanyň gollarynyň biri, Karatilnyň gollarynyň biri. Şöyle sonra bilen ýüzlenýän internetde bolan illüstrasiýa näme üçin geçiripdirler? Önünki baskıcı terör rejimden, awtoritar rejimden demokratik, yani halkyň bähbitli bolan ýola geçmek üçin, düzgüne geçmek üçin hökmani soratda illüstrasiýa geçirilmeli eken. Ine türkmençe açyk nimedende, terjimedende açyklyk. Şo ýurtda kim şo ýurdun adamlary, ýani watandaşlary, ýurtdaşlary üçin sistemada işläp, ýani KGB-de işläp, ýa NKVD-de işläp näme ziýan edipdir, nähil zulüm edipdir, zulümniň sebäbi näme? Ýa-da ine bizlere basmaç diýip, öz watanyny goraýan adamlara basmaç diýip ýüzlenip bir ýarlyk takypdyrlar da at takypdyrlar. Tawma. Öz topragyny goraýan türkmenlere basmaç, ýani basyp aljy diýip at beripdirler, ýani gyzyl kommunistler. O taýdan biz öz topragymyzda gezip börs. Näçe min kilometr uzakdan bir Rus imperiýa gelýär-de bize ýurdumyzy basyp alýar-da bize de ýöne basyp aljy diýip bizlenýär. Ine şonu bir kylykda Özbegistan şo basmaç diýip atlandyrylan Sowet Soýuzy döwründe garalanan ýurt gorawçylary bardyr. Köp halkyň arasynda Ibrahim Lakay diýip näme tanalan da Özbegistan territoriýasynda, häzirki Özbegistan territoriýasynda gyzyllara garşy, ýani basbalçylara garşy söwüş eden halk bilen bileşik. Ene şolary şoň ýandaky adamlary, eňdeşlerini hemmesini basmaç diýip
taňma berdiler. Adam bir killikde Özbekistan olary nemetdi, aklap çykardy. Olar basmaç däl, watanyny goran gahrmanlar diýip. Indi ýöne tähel garasyna görkezdi bular. Illüstrasiýa tähel garasyny. Ýöne Ýewropada ine Litwany okadym bolyn. Şöyle 1991-nji ýylda garaşdyrylgan alýa Sowet Soýuzynyň 1998-nji ýylda illüstrasiýa etmeli diýip karara gelýärler, kanun çykarýarlar. 2000-nji ýyllardan başlaýarlar illüstrasiýa edip. Kim öň KGB'de işleyen bolsa, ya KGB'de bilen işleşen bolsa, ya da ýene balk ulgamynda, aragatnaşyk ulgamynda strategiski önemli obyektlerde işleyenler var bolsa, ya da ýene siýasatyň içinde, yani edara, hökümetde işleyen adamlar bolsa, şolaryň hemmesini illüstrasiýadan geçiripdirler. Indi näme üçin geçirýärler? Ýaňam aýtyp geçdim. Öňki bir basyp aljy, bir terror nemeden uzaklaşyp bir demokratik ýola geçilende hökmani suratda illüstrasiýa geçilýär ekende. Yani Hindistan'da kardeşlerim şahında öz düşünceler vardır, öğrenirler vardır. Halkımız bilen bilgi paylaşsak diýip üçlükde aşyň. Oğuzhan kardeş, buyur. Salam kardeşler. Oğuz dili, hiç ýaşy. Lüstrasa hakykatdan amma täze döwlet gurmak üçin birinji ädimi etmeli, gerekli zadyň biri-de. Ne demokratik döwlet boljak bolsaň, ne Rus rejiminiň ýa-da faşist rejimleriň altyndan çykan döwletleriň hemmesi hem şunu edýändirler. Näme sebäpden edilýär? Şu halkyna nähili eziýetler edilip, şol Ruslaryň sözleri bilen, eller bilen edilen eziýetleri şolary açyga çykarmak üçin lüstrasiýa hökmäni suratda gerekli zadyň biri. Lüstrasiýa näme diýip düşünip neme edilmek üçin arassalanmak. Ogam adalaty saglamak. Halkyň öz döwletine güwenini arttırmak üçin gerekli zadyň biri lüstrasiýadyr. Lüstrasiýa ine özüň bir ýerden jaý salmak üçin musuryň üstünden jaý salmarsyň. Şonuň üçin musury buldozera getirirsiň ýa-da tekil edersiň, musuryny aýyrarsyň. Soňra çagyny, gumunu döküp şo ýerden bir jaý salarsyň. Ine ýurdam edil şo şekilde bir temizlenmelidir. Halk öz döwletine güwener ýaly. Gorkuda gezmez ýaly. Bir aýtjak sözüni aýtsa garşysynda bir birti ýalňyş ýa-da şuwatky boluşmaz ýaly, gorkup bermez ýaly. Lüstrasiýa KGB'ni ýa-da edara ministrliklerde memur bolup işlärler zatlar, bular hökmäni emede açyga çykaryp halkyň öňüne bir çykarylmak. Şolaryň eden etmişlerini halkyň öňünde bir aýdynlyga çykarmakdyr. Halka nähiller edipdirler. Bir tarihi aktarmak. Halkyň adalatyny saglamak. Şol jurnalist bolsun, habarçy bolsun, şunun şu döwleti, şu Rus rejimine hyzmat edilen bolsa hemmesi orta çykýandyr. Şonda täze döwletde şulary döwlet makamına işe alınmadylyk öňüni baglaýandyr. Indi şonuň üçin birinji oçur şu lüstrasiýa täze döwlet gurmak üçin hökmäni suratda gerekdir. Ine şu ort rejiminden aýrylan 3 tane döwlet bardyr. Latviýa, Litwiýa, Estoniýa. Şular
Şu lustrasa geçirilen soň NATO birligine goşuly bildiler. Galan döwletlerin hiçbirisi öz demesinde bolmady. Sebäbi lustrasa geçirilmedi. Şonda da Rusların gol astyndan çykybilmediler. Olar bir 20-30 ýylyň içinde nähili derejeye ýetdiler. Ýöne galan döwletler öňkisinden daha beter bolandylar. Ne sebäbi şu ýerdedir bu. Ne lustrasa geçirilmedi üçin şu döwletler ösebilmedi. Ne şonuň üçin muny halkymyzyň lustrasaň näme kadip gorkup görmesine hiç geregi ýok. Lustrasa bir gorkunç zat däldir. Edilen etmişler ortağa çıkmalıdır. Halk bilmelidir şu zatlaryň hemmesini. Sağ olun. Kıskacık tutayım. Ýa, Cemledim mi? bolýar, sag olun. Onda şu neçeläne Türkmenistan garaşsyz boldy diýip bir giden. Ýa-ni bayram belli ýalar. Ýylda bir gäret bir tarap boldy diýerler. Ýöne demokratik ýol bilen ýörýär diýerler. Prezidentski respublika hökmünde özüni tanadýar. Ýöne Türkmenistanda lüstrasiýa geçmendir da. Hiç gelese ay. Ine geçen ýurtlaryň lüstrasiýa geçen ýurtlarynda hemme zady bar. Ine YouTube'unda video ýazgylary bar. Mesela internetde bir giden makalalar ýazylýar. Her türlü bilgi bar da şo ýurtlarda. Otaň ýurdun içinde nähili iş edilipdir, nädip yerine ýetirilipdir, näçün sebäbi näme ine. Ýa-ni kardeşim zat geçti. Ine Türkmenistan'ın şol Sovet Soýuzynyň ýani basgaçy ýa-da terrori hasam halka basgaçy şekilde ulanan ýurtlaryň biri da Sovet Soýuzy. Ýöne şu arhivler açylman soň Türkmenistanda hiç ýyl arhiv açylan o halk bilen okşany. O soň lüstrasiýaňam gerek sen demokratik ýola geçen bolsaň ýurdun demokratik düzgünde dolandyrmak üçin geçen bolsaň köne basgaçy awtoritar rejimden ýa-da totalitar rejim bolsun şonu çykanlygy şo lüstrasiýa hereketinden suwut etmeli da. Siýasatyň ýa-da häkimiýetiň başyndakylar KGB bilen işlänler şolaryň hemmesiniň açyklyga çykalmagy gerek, halk bilmegi gerekli. Näçin halk bilmeli? Ýene şol Sovet Soýuzynda halka zulüm eden adamlar ýene de şol täze demokratik düzgünde ýene de şol häkimiýetiň başyna gelinmeli. Ýaly halkyň bir täze durmuşa öz üçin bähitli bolan durmuşa gadanmasandygy ynamy bolmaly da şoňa. Onsoň ýene de bir nemesi bar, bir tarapy bar onuň. Öň Sovet Soýuzynda KGB bilen işläni ýa-da häkimlikde ýa-da ara gatnaşygy bank urunda ýani iqtisadiýetinde degişlerinde işlän adamlar ýene de şo ideologiýa bilen de işlän adamlar ýene de şol täze düzgünde de gelip şo düzgünüň bozup bilmedi ýaly ýagdaýyny öňünden alınmak üçin edilen hereket da şu lüstrasiýa. Onun için de häzir öz islegi bilen oýnanan bolar, öz islegi bilen edilmese arhivler galdyrlar. Arhivler üstünden bilinler näme iş edenler barada. Halka ziýan ýetirmedik bolsa şonuň ýagdaý halka ziýan ýetirenem bolsa onuň öz demesi komissiýanyň täze düzüljek, lüstrasiýa ediljek komissiýanyň emesine da kararyna, kanunyna bagly bolupdy. Ştaty duran Arslan we buyur. Sağ olun Meydan kardeş, esenlikler, ildeşler. Hava severin şu illüstrasiýa näme üçin gerek diýilende häzir bir topar üstü açylmayan duran, yapık duran soraklar bolsun bilmedim. Tarihler vardır, arhivler var. Şolaryň üstü açyljak da.
Mesela şu an birisi ilkinci birilerinin açılacak meselelerin birisi halkımız diğer bilimli olan kızlar var. Bunlar ne için taç getirip ya başka birinin yetimçiliğine ediyor. Bilimsiz bir yani iki yakınçıların var iki yakınç adamların bolsa hekimiyet başına gel oturuyor bir vazifede otur. Ne eliye deyip bir soraklar vered halkımız. Yani şu soraklarınıza cevap tapıladı illüstrasyonun içinde. Sonra şeyle yani yurdumuz diyen yiğitler oldu. Şolar olsa yani başkalarının iyiliğin, yurdun, obasının içinde şolar gözden düşürülüp şeyle bir aşağılıklara tezahür ettiler de şu rejim. Şoların hakiki yüzü gerçeği açılacak. Şolar bu dünyadan geçen bolsa hem şoların izinde kalan oğlu kızıdır bilmedim. En asa atasıdır. Şolar oğlunun ya kızının hakiki kimliğini yani bilmesi için illüstrasiya gerek. Şonun yalı meseleleri hem üstüne açadı illüstrasiya. Ondan sonra gatiken zatlar var halkımızdan gizlenip gelin oturan zatlar. Şolar aydın olacak ortaya çıkıp. Mesela birisini açsam yani Terzay Kalbasa firması vardır. Şu kiminki Daşarık'ta başka birisininkidir. Halka en olsa ölen malın etini ya yenen bir zat çoğunun yalı zatları iyidirip yerler. Sonra kim işlerde oturup pulu nereye gidiyor oturup kazancı şunun şu zatların üstü açılacak mesela. Ya diyelim ben şunca yıldan beri garaşsız olduk halkımız 5 sent yankı baylığından peyda görmedi de bunlar nereye gitti? Bunların üstü açılacak. Lüstrasya'da şunun yalı meselelerin üstü açıladı. Ondan sonra yeni nemeler var bunun içinde. Mesela Kurucu Meclis 5-6 yıldır halkımıza e, bu yazan yalı edip yurtta edilen cinayetler, halkımıza karşı edilen cinayetler olsun. Zatlar hemmesini suud edip gel oturdu. Bu her bir rejim hem şey dedi. Bir avroya adamlarını koyuverdiler. Şunu yalanlamak için. Kurucu Meclis'in şunca yılki edip gelen işi var. Gece gündüz. Şolar hakikatları üstü açılacaktır. Şoların tutlama olup üstü olacaktır diyecek olan da. Kurucu Meclis'in edip gelen işini. Ama son hazır yani rejime hizmet edip kim meheme oldu yine nemette şulara ne çekecek aydıldı da aynaya seyredin deyip ne şular aynaya seyredin onun yeri şu illüstrasyon. Ama halkımıza her gün önünden çıkardırandır elini yukarı seredip serip duran o odanca suratlı mı ya videolu adamlar video rolikler var da halkı yani gariplikte yaşamadan bir bahtiyar edip gökesici videoları kimler yasaktır halkımıza anına kimler sokutur bunun yalnız hakları. Bunlar ortaya çıkacak. Bu videolar halkımız yasamıyor. Yok. Bunu yörüte yasap halkımızın önüne atıyorlar. Halkımızı güymeyerler. Başka bir zatlarla. Lüstrasya'da şu zatlar açılacak. Ortaya çıkacak. Tamam. Ben hazırlıkça cemledim. Sağ olun. Merdan Bey. Öyle sağ ol. Hava yine yankı sayesinde karıştırıldı. Hakiki karıştırıldı kalan adamlar. Yurtlar da yine yankı bella kesti. Latvia, Litva, Estonya. Şolar arasalandılar. Hem de iktisadiyet yağdayına seyretsen şoların yurtların Türkmenistan'dan hası yok kol yağdaydı. Ondan sonra adam hukuklarına seyretsen yine şonun yağdayında. Has ileride. Türkmenistan'da adam hukukları diplat yok. Yani kağıdın yüzünde. Önümçülük edenlerinde de yine şonun yağlı. Çoy yurtlar has ileride. E, Ösüp baryan ya da öser yurtlar bilen gatnaşykda da ýene şolar öňde barjylyk nemeler alyp barýarlar. Halkynyň işli güýçli bolmasy,
ýa-da näme öz kulturasyna dolanyp gelmesi, ýani şonuň ýaly nemelerde-de öňe gidişiklik edýärler da. Ýöne Türkmenistana seretseň kulturamyz ýok boldy. Kim bilen gatnaşsak şonuň nemesini renkini alyp dur. Iqtisadyet ýok, adam hukuklary ýok, bilgi, bilim ýagdaýy ýok, ýene ýere ýazylyp ýaty. Yani bank bolsun, saglygymyz ýene ýok. Şol bir wagtam Sowet Soýuzynda ada kendede bolsa seredilen ýaly bolup görkezýärler. Ýöne türkmeniň öz aýdyňlaryny, türkmeniň özüniň öz başta bolmagynyň öňüne alyp gelen bir gurama bar da KGB'de. Şu zatlar näme üçin edipdirler? Illüstrasiyada şu zatlar açyljak da üstü açyljak. Türkmenistan eden o illüstrasiya. Öte gaýsy Baýstan nemelerini, şekillerini dron ýerinden aýryp görýärler. Ýurdu guran adamlar, respublika diýip döremegine gatnaşan adamlar. Muhammed kardeş buyur. Sağ ol Merdan kardeş. Şimdi bir daha nime diýäsden illüstrasiýa diýýäsýony şol käbir nemeler bar da terminler, aýdylýan sözler, ýeneler. Şolaryň asyl düýp manysy nerden gelýär? Illüstrasiýa diýmek, ýa-ni bir elekden geçirmek diýen bir manysy bar da türkmençe hasykynat bir nemesi. Manysy. Şu faydalanmamızda biz elekden geçirmem üçin eýer bir nememize geçmişimize seretmeli bolýarsa da geçmişimize diýilende de 30 ýaş aňyrlygyna geçmişimize de seretbileriz, 100 ýyl aňyrky geçmişimize de seretbileriz. Ýöne illüstrasiýa men pikirimçe şu 100 ýyl aňyrlygyna seredilmeli bir mesele wagtynda. Ýa şonu ýa-ni Pribaltika döwletleri diýil ýa-da Estoniýa, Latviýa, Litwiýa şolar döwründe 100 ýyl aňyrlygyna seredip bildiler. Özleriniň belki syýasy aktivistleriniň esasyndadyr ýa-da ýa-ni bir aýdyňlaryň esasyndadyr. 100 ýyl aňyrlygyna seredip bildiler. Şoň esasynda da ýa-ni bir uly bir betbagtçylygyň öňüne aldylar we halklar üçin. Belki öz halklary da düşünmän biler. Belki şuun düşünmän biler ýa ýene bir 20-30 ýyl düşünmän biler. Onuň sebäbi näme üçin? Şol SSR diýilen bir imperiýa bar. Oň SSR-iň astynda ýa-ni diýilne çeldiýelmi, bileklerine çeldiýelmi, taryha, hakyky manysy bilen seretsek, bu taýda ýa-ni diýillerine çeldi, bileklerine çeldi, gan bilen dogry bir SSR bar da. Ýöne şonu wagtynda ýa-ni Pribaltika döwletleri görüp bildi, şoňa garşy bir çäre pikirlendiler ýa-da ýa-ni aýdyňlarynyň düşünjelerini, pikirlerini verdiler. Şol illüstrasiýadan geçibildiler. Şoň esasynda da ýa-ni bir has ösen ýa has aýdynlanan nemelerin döwletleriň, ýurtlaryň hatarına goşuldylar. Bularyň ekonomik ýagdaýy neme bolup bilýär? Deň bolman bilýär ýöne bu taýda şu aýdynlanan ösen ýurtlaryň esasy ünseriýan zady ekonomik ýagdaýy däldänim şol jemgyýetiň ýa-da şo taýdaky häkimiýetiň aýdynlanmasy da esasy. Şoň ünseriýlerden şu illüstrasiýadan geçibildiler. Indi şu illüstrasiýa diýilen asyl sözüň düýp manysyny düşünjek bolsak, biz şol 30-40 ýyllyk ýa 100 ýyllyk taryhymyzy sereden ýagdaýymyzda biz muny düşünip bilýäris. Bular şoň türkmençesi ýa-ni elekden geçirmek ýa-da taryhymyzy elekden geçirmek. Saparaga şu 20-nji ýyllarda, 19-njy ýyllarda iň başynda
şu meselelere girende ine şu bizim Milli Halateç Komiteti ya Gurcu Meclisi'nin hareketinin başlandı ne yaşullarımız Safara Halmurada var. Şunu başlandı aydan rahatlar näme diye adını düşýän bolsa ayna seredin öňüňde seredin biram taryh ule ýüzleşin diýdi. Bilemek näme diýmek şol taryhymyzy biz nämetmeli gözden geçirmeli. Elbette bizde Türkmenistanda şol tarihi ýok edilen ýa-da gizlenen hakyky tarih. Yani biz gizlenimiz bilen näme şol imperiýanyň gol astynda diňe Türkmen ýok. Tutuş Orta Aziya ýa-da şol ýanky Sovet Cumhuriyetleri diýil ýa-da şoň aşagynda giden türk milletleri ýa başga milletler şol imperiýanyň aşagynda durar. Yani biz gizlenimiz bilen Türkmenler gizlenimiz bilen bunu başga milletler ýa açyğa çykaryp otyrýar. Şu Türkmenistanyň içinde näme imperiýanyň goluny aşagynda hatda şol imperiýanyň pul birligini ulanyp oturan ýa imperiýanyň kanunlarynyň içinde gezip oturan Başkyrtystan diýe, Tatarstan diýe şolar bizden has aktiv aslında. Şo ýerlerden aýdylýan, gelýän taryhlere seretsek, otada ýa hakykatlar näme edilip durda. Gün ýüzüne çykarylyp dur. Indi näme diýilýär? Özüň bilmeseň bileninki, näme etmeseň diýip bir sözi ýene bir gerek saparagan ýatlýar, şuňdan saparagan aýdan sözlerini ýatlýar. Özüňe bilmeseň diýe bileninki, näme etmeseň diýen ýaly bir söz bolýar-da. Şu ýerde hani şol imperiýanyň has ýakynynda, has eliniň aşagynda bolýan Türkmenlerden has aktiv bolan bir nemeler var da milletler. Şolaryň sözüne seredenmede ýa şu taýda aýdyp durda, ýa-ni bolup geçen wakalary, taryhy nemeden geçirmeli, filtrden geçirmeli. Şol imperiýanyň dowamy 100 ýyllyk imperiýanyň dowamy näme esasynda dowam etdir? Şu taryhy ýatdan çykarmak bilen ýa-da taryhyň bolup geçen wakalary unutturmak bilen jemgyýete, millete. Bu ýagdaýda näme orta çykýar? Eger biz taryhy ýadymyzdan çykarsak, onda şu taryh ýene gaýtalanýar diýe-de. Şol Orsiýanyň içinde ýa Russiýa Federasiýasynyň içinde şu günkü taryhy ýadyndan çykaran milletler şu Ukraina söwüşinde şol bundan 50 ýyl öňki ýa-da 70-80 ýyl öňki bolup geçen wakalary täzeden gaýtaryp durda. Näme gaýtaryp dur? Milletiň, jemgyýetiň, halkyň gyrgynçylygy başka näme diýilýär? Muňa genosid diýilýär-da, genosidi gaýtaryp dur. Näme üçin? Bu millet ýadyndan çykardy bu taryhy. Ýa-da ýadyndan çykardyldy. Şu zatlar üçin şu lüstrasy diýilýär, bizden tapawutlukda, ýa-ni nemeler Latviýa, Litwiýa, Estoniýa ýaly ýurtlar näme etdi bizden tapawutlukda? Şu taryhy ýadyndan çykarmady, lüstrasyny geçirdi. Taryhda bolup geçen zatlaryň sebäbi şu döwür şu kararlar beren nemeler bar da, ýani yetkililer diýilýär, jogapkar, wezipeli adamlar şu kararlar beren, şularyň nemesi edenetdilikleri nemeden geçirildi da, elekden geçirildi, lüstrasydan geçirildi. Näme üçin şu döwür mundan 50 ýyl öň ýa 70 ýyl öň milletiň başyna, halkyň başyna şu belalary indiren adamlaryň nesilleri häzirem dowam etdi. Ýurduny nemesine seretmeliler o meselede. Şolar häzirem dowam edip gelýär ýerde lüstrasy geçmedik ýurtlarda. Bular öz nemesini dowam etdirýär, nesillerini. Ya tohumlaryny diýeli Türkmençe aýdanda.
şolar dowam etdirip gelýär. Bular arasalama üçin näme etmeli? Lüstrasiýa geçirmeli. Buların edenettilikleri, ýollarynyň bolmasa da ata-babalarynyň şu kun ýollarym bulan edenettilikleriniň sany tajagy ýok. Parazit diýilýär da şoň ýaly bular bir ýokaşy ketel ýaly ýollarynyň nemesini dowam etdirýär da barlyklaryny, ýaşaýyşlaryny. Şoň üçin men pikirimçe şu taryhy ünsürmeli. Biziň jemgyýetlerimizde şu zatlar ada galmaýanam boldy. Şu iň goňşularymyzda, iň ýakyn goňşularymyzda ýa-da şu imperiýanyň iň güýçli täsiri bar bolan ýerlerde de şu zatlaryň garşylygy gaty neme çykyp durda, täsirli çykyp dur. Şolardan masal almaly, göreldi almaly. Men pikirimçe şoň esasynda da lüstrasiýa diýilen zat tökman suratda Türkmenistanyň içinde de bolmaly. Lüstrasiýa diýmek näme diýmek? Öňkü gelýän bir düzgüni elekden geçirip, täze bir düzgün, täze Türkmenistan emetmeli, döretmeli, täze Türkmenistany ortaga goýmaly. Şuun kun, belki şuun kun ki ýaşap bilen adamlar düşünmän biler ýöle. Biziň nesillerimiz ýa-ki akdyklarymız ýa çoğuluklarymız üçin bähbidi boljakda. Biz häzir çağlarymız üçin, akdyklarymız üçin mediýatda göreş berýäs, müjadele berýäs ýöne. Bunun hakyky manyýety şodur, lüstrasiýadyr. Şeýlere jemläýin, goşmaşy ýene goşup taýul. Sağ ol. Muhammed kardeş, bunu indi hasada Türkmen diline geçirip neme deyin men alacak. Adil kardeş neme deyin. 5 minut wagtyňyzy alaýyn. Şöyle oraya da var ine biziň YouTube'daki Milli Halat Komitetiň nemesi vardır, kanaly SM Türkmenistan'da. Şonda da bir näçe görkeldi ne Niyazov döwründe tribuna çykyp ýugandyrlar Niyazov. Sen peýgamber dereňdesin, sen nur şamsyrakdyr, nämedir diýip birden öwgül sözler Niyazov moti. Indi şu taýda Niyazov öňkü sistemada işleyen adam. Şonu öwüp durandaklarym, zalda oturanlarym, hemmesi hem şu öňkü sistemada işleyen adam. Agramly öyle. Ondan soň KGB'den şu döwürde KGB'de meheme bolup öwrüldi. Indi ben näme üçin aýtdym men? Ne Türkmenin şu agramly öyle ýurtdaşynda, ýurdun içinde iş güç ýok da açlykdan öler ýaly halk. Onun yurttaşına gidip ağırlıklı öyle Türkiye'de, Rusya'ya gidip, Ukrayna, Polşa'da ferment böler. Ondan sonra Güney Orta Kore'ye. Bir yer gider ya Afrika, Irak'ta şeyler. Eyüp Türkmenistan bağ yurt diyorlar, yönü halkı Eyüp. Türkmenistan demokratik yurt diyorlar, yönü hukuk yok. Adam hukuku yok. Ezen ezde. Kim ezbe? Türkmenistan'ın toprağı kendi diyorlar, yönü hiç kimin elinde şahsiye içinde toprağı yok. Türkmenistan'da 20 orak yokara oku var, yönü bari tupoy çıkya. Birdir ikidir olmasa. Olurum doktorunun, molumdan, jurisdiksiyasından hemmet neçeler tupoy var. Yani bilen o. Olan öz isleğine tupoy oldu mu? Yok. Siyaseten öğredilen o. Senin ondan sonra harbilerin var diyorlar. Parattan yürekler koyuyorlar. Oğdan. Yani Ovanstan, Granista zastavalar bilen atık gidiyorlar. Kim atık gidiyor? Baştan az uçacak oltun. Harbilerin senin yürüytes pesnadın var diyen, güçlü diyen yönüne için sen zastavan yok atık gidiyorlar. Var salladın eskerin geçerli atıp. Yani şudatların indi sebebi ne için şöyle ola diysek tanığa geçermedi. 91. yılda lüstrasiýa hareketi geçirilmedi. Şoň üçin sen
açsyň, şoň üçin sen horsyň, işsizsiň, goragyň ýokdur, hukugyň ýokdur. Türkmenim. Türkmenistanda hukmaly suratda geçirilmeli. E, Men geçen zaman aýtdym, men babamy öz topraklarynda ýaşap duran adam, öz topragyny ekende, öz mallaryny bakanda müňlerçe kilometrden bir Rus imperiýa gelýär-da sen ziyanly adam, sen kulak diýär-da, ýarlyk takýar-da, türüne uğratýar, ellerinden malyny, halyny, toprağını alyp. Näme üçin bu böýdüldi? Öz toprağynda ýaşap berýär ol adam. Müňler kilometr geçip senin malyň aldymy, halyň aldymy, sen topragyny arkadyna horjunna salyp geldimi? Birden soraglar bar. Ene illüstrasiýa edilmesi şonuň ýalda atlar. Sen bu neçellä men babamyň ýagrymysyndan aýrylan oga kulak diýen demesi. Aklanan oga babam. Ölüp gitdi bir wagtlar, ölüp gitdi ýöne aklanan ok. Garalanydy. Diňe ben babam da müňlerçe adam ýerlerinden göçürildi ýurdun içinde. Ýaşap duran topraklar. Şu zatlara çelle açılmaly, öwrenilmeli arkiwda. Kim etdi bunu? Näme üçin etdi? Sebäbi näme? Indiki-de edilmedi alam öňüni almaly. Şeýle duran Aziz bey buyur. Sağ olun. Söz vermem için. Hakikaten kardeşler ve bu yurtta illüstrasiya geçirilmese nähile bolýar, onu bizim yurdumuza seredip ya da Orta Aziýa seredip näme bilýäs da teňeşdirip bilýäs. İllüstrasiya näme üçin geçirilýär? Ne bir yurdun awtoritar ya da totalitar rejimde ya da bozulan bir rejimde demokratik bir rejime geçiş döwründe ulanylýar. Yani bundan öň seni bir yurt basyp alan bolsa, imperiýa basyp alan bolsa, onun sistemasy bilen hereket etmeli bolýar. Yani düzgün tertibi o goýýar. Ondan soň o sistema ýok bolýar da ýykylýar diýen, gücünü ýitirýär. Sen öz başdak boldun. Sen öz başdak bolandan soň sen özüň täze sistemaň bolmaly da. Yani ýurdu täzeden gurmaň gerekli. Bolmasa sen kaýsy tertip düzgün bilen ýa-da sistema bilen onu gitjeksin. Yani dünýä seretýän bilen hemme ýurtlaram sistemalar bilen, kanunlar, düzgünler, tertipler bilen, ideologiýalar bilen bir ýurdun nemesi bilen hereket edýär. Bolmasy ýalak ideologiýalary bilen. Indi sen sistemany gurmadyň. Öňkü sistemada dowam eden ok. Yani şu wagt resmi olarak SSR ýok. Barmýar-da. Näme bolany belli däl. Nämede hereket edýänimiz hem belli däl. Allah. Yani näme üçin etmeli ýa-da etmeseň näme bolýanyny häzir aýdyp geçdimmi? Görünüp dur. Indi mutaýda esasy maksat näme illüstrasiýada? Mana täze demokratik guruluşyň kanuna laýyklygyny üçin etmek, öňkü rejimiň täsirinden arassalanmak ýa-da geljekde şu ýagdaýlaryň gaýtalanyp biljegini göz öňüne tutarak ömüni almak maksat bilen edilýär illüstrasiýa. Köplenç haýsy nemeleri öz için alýar diýip aýtsak, gizli polis var, istihbarady var bir ýurdun. Ya da rejimde üst makamlarda görev alan sud, prokuratura, deputatlar şuňa meňzeş esasy şolary neme diýär-de öz için alýar ya da şolar bilen esasy nemetdi. Elbetde ýurdun içindäki halk bilen hem ýa-da öňkü istihbarat, gizli polis bilen işbirligi yapanlaryň nemetdiýärler. Olaram yani hemmekin geçmeli. O hemmekin geçmeli aslında illüstrasiýadan ýöne esasy odaklanýan ýa-da esas üstünde durýan yerini aýtdym da. Indi haýsy ýurtlarda geçirilipdir. Yani
Sovyetler dağandan soň, SSR dağandan soň haýsy ýurtlarda geçirilipdir. Ine Litwe var, ondan soň Latviýa var, Estoniýa var, Çekoslowakiýa, Germaniýa var, Polşa var, Macaristan var. Şunlarda geçirilen. Elbette dürlü geçirilipdir. Yani her yurt öz nemesine göre, politikasyna göre, gelecek 10 ýyldaky politikasyna göre nemedipdir de geçiripdir diýin. Ben şu taýdan Estoniýany neme diýin? Biraz açaýyn. Aslında neme bolsun, düşünükli bolsun. Nähilek geçiripdirler. Onu deňeşdireriz. Üstünde pikir ýörederiz. Estoniýa nähilek geçiripdir? Biraz yumşakrak bir şekilde. Ya da doğrudan bir illüstrasyon yasası bolmandyr da. Owa daýdan bir neme okaýyn soň üstünden aýdaýyn. Beýan etme borcu görnüşinden geçiripdir de. Bir kanun ýokary derejeli döwlet işgärlerine bu kanun başlan ýokary derejeli döwlet işgärlerine, diplomatlara, gazet işgärlerine, polisiýa ýolbaşçylaryna, howpsuzlyk gulluklarının resmilerine ve meclis azalary ýaly ören möhüm wezipelere dalaş edýän ýa-da işleýän adamlara öňkü Sowet howpsuzlyk edaralary bolan KGB ýa-da Stas bilen hyzmatdaşlyk edip etmänligini beýan etme borjunu ýükläpdir. Ýani yurttaşlaryna şeýle diýär-de Estoniýa şeýle geçipdir. Dogrudan gelip öňkü KGB ýa-da öňkü rejimiň istihbaraty bilen işbirligi ýapan bolsa, o dogrudan gelip boýnuňa alsaň, ondan soň eger işleýän işiň bar bolsa dowam etdirip bilýän ýa-da ýogam bolsa şu herki sanap geçen ýerlerim bar. Meclis, gaziýet, polisiýa ýolbaşçylygy, deputat diýen ýaly wezipelere dalaş edip bilýän, ýani işläp bilýän dip nemedipdir da. Eger bunu beýan etmediň ýa-da neme çakalyk diýilem. Köp biljek bolsaň nähile çäre nemedipdirler. Yani eger bilinen ýagdaýynda hiçbir döwlet wezipesine nemetmeýärler. Yani çäklendirýärler. Aýdyp sen döwlet ýa-da hökümet işinde işläp bilmeýän diýen neme taýmyl basýar ekenler de teýmil. Şu şekilde çözüpdirler. Ondan başka da näme aýdyp bilersbärde? Arhivlere el yeterlilik. Arhivler açıpdyrlarmy şol neme halk üçin? Hani arhivler açılıpdyr. Germaniýadaky ýaly giň işleýän bolmasa da Estoniýada KGB arhivleri ýa-da jemgyýetçilik içinde ýani kamu yönetimindäki arhivleriň häklisi açılıpdyr. Bu esasan da pidalaryň öz resmi namalaryny görmegine we alımlaryň barlygy geçirmegine mümkinçilik beripdir da. Ýine neme diýerler? Arhivleri Germaniýa bilen deňeşdirseň dolu açylmandyr. Başlarsınız. Bir minut durjak şöyle demin. Bolýa. Öyle. Arslan Bey buyur. Sağ olun. Derdim şu illüstrasiýa geçirilenden soň da gelecek yankı nesillerimiz bizimki ýaly aldanmazlygy üçin hem gatyken bir peýdasy boljak da. Yani häzirki rejim ýaly rejim başlaryna döretmez ýaly. Ya bulara bir topar bir bilgi boljak. Yankı tarih sapağı olsun, bilmedim sosyologiya sapağı olsun, beylekisi olsun, niresinde olsa da şu illüstrasiýanyň içinde çıkan yankı faktlar var, edilen cinayetler, yenilemeler, bir topar tarih çıkacak da, arşiv çıkacak ortaya. Biraz gelecek nesillerimizin bilgisine has da bilgi olacak yankı. Nähili siyasat yönetmeli, siyasata koşulmalı değilken diyen yankı häzirki nemeleri var ya, vicdanyaları halkımızın.
Şoların Yo. üstünü bozup geçti. Gaytam tersine çağalarına oğlum kızım siyasata koşul, siyasatı giyecek izarlar. Deyip bunun yağlı çağalarını yetiştirecekler. Herdir ki yağlı elini serip ya boynu büküp e, titrep duran nesil yetiştirmende Özlüstrasya'nın peydası gatıken ildeşler ziyanı yok bunun. Dine peydası var Lüstrasya'nın. Yani sebep biz şunca yıl sömürülüp geldik. Her şu gücümüzden doğum ötürüse sömürülgede. Neticesinde ne mi olur? Bizim zenallarımıza seyredin ya. Yurttaşında kulçuluk edip gör. Ocağın edip havarlaşsan bir süper iş olsa mağayım havar edeydi. Seyredin. Şu işe bak kasapla otur bu eneler. Bu derece aşağılıklara düşürdüler bizim zenallarımızı, bizim yiğitlerimizi. Yani şu zatlardan ara sağlanmamız için. Buna kimler ya halkımızı bu adaya düşürmeye kömek etti? Bu adamlar ortaya çıkandan sonra kenara ayrılıp bunlar devlet sistemasına varmaz yağlı edilecektir. Lüstratse şu için gerek. Hazır tanağınız yok köpünüzde mesela hormat koyuyorsunuz. Hazır ki rejime ulu koşantıları koşup veren adamlara. Sonra ululakan bir sağ olsun alıp vereniniz en vardır. Siz şu günde saklayıp verenlere. Şu adamları tanımamız için lüstratse gerek. Tamam. Bu halkımıza gayet imunite ettiğin kazantıradı da. Ama geldi görün hazır. Köpünüz bilmeyeniz yani her kuartılda teritoriyandan falanca ayal bas, falanca erkek bas deyip buyruk geledi, prikaz geledi. Bunu kimler verdi? Halkımızı beydip yani türmeden çıkarar yağlı buyruklar kim ver oturan? Onun yağlı her kuartılda falanca adam bas, zenan bas, türmeye edip buyruk geldi o yurttan zenanlar durar mı? Elbette çıkıp daşar yurda gidelim. Afrika'ya bir yere durmuşa çıkan yeni has bin gezek peydalı göredi. Yo. Şu tarafları var da yankı. Hazreti rejime hizmet edip tanrılar garınız gelmesin. De yoksa da bar edip gör kestirdiler. Sizde eğer bar olan olsa 5 yılın içinde ne bu halkın tarafına geçertinizler. Rejimi yıkartınızlar da. Sizde yok zaten erkekleri bar edip gör kezdiler. Yurdu şu hala getirdiniz. Yurdun başındakiler. Sonra unutma. Şu hakikaten yüzleşecek değil misiniz? Eden işinizi yankı. Şu neyse eden ettirdiklerinizi halk bilsin ne? Neyse uzatta oturmayın. Son benim bir zada ailesi meledi. Bana Merdan Muhammed var kemine. Ne uğurlamakta 200 adam koşup da. Bunlar kim? Yurdun bir naybaşı iyi gide. Bunları tanımalıdır halk. Sağ olun. Yo. Öyle sağ olun. Indi Türkmenin içinde bir söz vardır. Bir durmuşunda geçip duran bir hareketlerin bir kıyınçılık çekken olsa ya hiç yerine getirmeyen olsa çile düşüptür diyorlar ha. Çünkü yani Türkmenin başındaki çile Rüstrasya geçirilmeyen şu çile ayrılmak Türkmenin başından. Şu an bizler yurt çıkıp onun hizmetini etdiyen olsak, kulçuluğunu etdiyen olsak, İzmir'de maşgalalarımız dağıt dur, kimin zenanı çıkart ya, kimin adamsı çıkart ya, kimin çağalar çıkart ya. Biz gideriz, İzmir'den çağalarımız çıkar. Biz baramıyoruz bilen içeride bilim yok, toprağımız yok, elimizde işimiz yok, sağlığımız yok, taş dövrüğümüz yine suğumuz, toprakla şorlap yatı içeri al suğumuz yok, havalanımız zehirli, zavut fabrikların nemesinden iyisinden ne var. Yani şu zatların önünü almak için e, Türkmenen bir öz mertebesi bilen, öz hukuku bilen şahsiyet hükmünde yaşayacak olsa
Türkmenistan'da lüstrasiya geçirilmeli. Şöyle düşünüyorum. Bu diňe meniň pikirmem däl. Dünýäň ýüzünde ösen döwletlere seredik görenmeli. Dokumentalny subut edilen, bir giden makala ýazylan, bir giden video çekilen üstünde lüstrasiya geçmedik ýurtlara synet görüň iqtisadiýetine, ýa syýasy sistemasyna lüstrasiya geçin ýurtlaryň iqtisadiýetine, adam hukugyna, syýasy görüşine synet görüň ara tapat belli bolup durandyr. Aziz bey, buyur. Sağ olun. Bağışlarsınız, sesim gitti. Ha. Berdi aýtmaly zat ne her sene aýdyp geçtim. Estonya geçirdi dedik ve başka da Pribaltika yurtları lüstrasiya geçirdiler de. O lüstrasiya bu taýda cezalandyrylýan bir neme däl, proses däldir. Helki aýdyp geçdiňizde arınma ve temizleme manysyny berýär lüstrasiya. Latince kökenli lustratio sözünden gelýär. Yani bu taýda maksat adamları alıp nemedip o cezalandırıp sen onu işledin diýeni ýalyk. Esasy maksat o däl. Esasy maksat ýa kardeşim düzgün tertibi. Seni basyp alan bir ýurdun düzgün tertibini goýýar. Gidenden soňra sen özüň düzgün tertibini täzeden dikeltmen gerek. Yani döwlet täzeden gurman gerek. Yani şunu etmen ileri öňe gidip bilemzok. Bizim şu wagtky ýaşap ýören problemlarymyzyň, sorunlarymyzyň esas sebäbim şu taýda ýatdy. Yani şuna ilki düşünmemiz gerek, soňra ýerine ýetirmemiz gerekdi-de. Düşünmänem edip bolany. Şunları aýtjakdym, sağ olun. Ol sağ ol. Söz aljak bolsa dowam etdiler, bolmasa da ştaýda tamamlan bilers kardeşler. Bu tema üstünde biz yine dururuz. Yani vaval temamız dinlememiz. Şimdi yaşamının içindeki yani devam etmemizdeki çok mani edilmeli işlerin biri. Taze bilgi öğreniriz. Bu tarihimizde, öz tarihimizde sineder. Ben yurttaşının tarihlere bol geçen yadeylere, vakalara sineder. Yine halkımıza bilgi vermeyen devam eder. Häzirlik çok sağ olun kardeşler. Oğdu ile esen olsun.